Cema, Näme? bir söz aýtsam kabul edermi? Haýsy söz gyýdam? Ay, dilim aylananakda. Gowsy, goşga edip beräýin, men sana özüm ýazdym. Oşgam ýa-däňmi sen? Han aýdanyna dinläli. Dinle. Maradymyň mollasy, ýagşylarymyň goşuny. Mekanlamyň atasyň, Ahmedimiň dymdymy. Damdam dämi gyýdam? Öň damdamdy, indi dymdym mollada. Sehralamyň garaçasy, azadymyň dönmezi. Tikki çeppi, potdy sen. Vay. Dama voy invertar order. Katyesinin çılgısı sen. Vesiyetimin naması. Resmilerimin kopyası sen. Annam. Şert, şahadat, propiska sen. Peçat, gol, ırtgalımın ülkesi sen. Irsgalli, ülke sen. Vay. Goýsan oğlan. Razymy aýoğlan. Razy. Şeylerimi Enem atam razy diýse, gyýyp özüňki bile. men bagtly bilbil saýraýar.